1989 ýylyň 13-nji dekabry Sowur ýylynyň 3-4 3-nji aýynyň 14-i hähetli günden ýaly biziň Nuraman Bekiýewич Saparowyň öýünde şuň bize Aşgabatdan gelen arzaly mehmanymyz Narum Muhammed Kakabaýewiň gatnaşmagyna hem de beýleki owa oralarynyň gatnaşmagyna Ummataryň belli halife başçysy Nurwerdi Guluwyň gatnaşmagyna şuň biz Nurwerdi agadan sungut ýoluna älemine çykyşy barada, aýdyma başlaýyşy barada, soňky durmuş ýollary barada, hemmesi barada takyk bir halis çuňurrak gururun şiireti bilen gururumlaşyp sözleşip sonra jogap berişmekçi. Şoňa da häzir biz halife başymyz Nurwerdi aga bilen çaý başynda, gök çaý başynda häzir sonra galşýas. Biz her kim özüniň ýadyna düşen islam soragyny gyzyklandyrýan ýerlerini bermeli, olam özüniň başardygyndan jogabyny bermeli. Häzir onu Narum Muhammed mikrofonu men sana berýärin. Soragy başlap bilersiň. Nurwerdi öňüň kurulmagyna aýtdyňyz bizi şu bağışçylygydan ýok diýäriň neberemde men ýalňyşmaýan bolsam da ýalňyşýanam bolsam men bağışçyly bolsa atla bir bıraktır hüwür döremeli Bina ilk soğuzak kaldım soda. Ne var? Hukmun liyanlar sahanlar ne mi oluyor ya da kaysınlar kalmıştım sonra şahresizim sonra bolmalı ya da yani sol bir himmeti bağışıya şahir olup gidiyor nokta. Sonra gödük duruyan adamlar vardır belki sonra hakkı mene soğuzak kovalma o vakti sonra. Men 1917 ýylyň şu bahar aýlaryna dünýä inipdir nödeme. 17-nji ýyl ýa 18-nji ýyl şol karalykda o wagtda ýa uçatalyp ýyl hazabyny bilip ýa-da sagatly işläp ýürlen zat ýok. Göçaryn halk Şahman owa tebetdiýen o şu owa tebetiň territoriýasynda şu Şahman owa tebetiň şoň territoriýasyny näden bolanmy? Ondan şonu ne adam 4 ýaşynda soň 4 ýaşandan soň näme özünün bir gadi diş ýalak galfaladyny birazçyklar Anlaýan eken. Hawa aňyna galýada ýaşlykda. Şo wagtda başga bir aýdym saat ýawrulukun başga toy mejlisi bolandy şo gyýylan lälesi bolaýmasa ýa hymyl çalan bolaýmasa ýa-da gargy tüýdüň ýanyna aýdym aýdýan bolmasa ýa bir ýerden gelip gyýylar gowuz çalyp duran bolmasa üýşüşüp şondan başga zat bolmazdy. Bir belli bir bagşy gelse gelerdi aýda anyda ýyl içinde bir ýa 2 ýyl 3 ýyldan bir gelse-de. Bunu çoğalan Ay her ýerde bir 4-de 5-de öý bolýar. Bir ýaýly ustip onulýanna şonu bolýar owa. Ýogsa her kim öz mal garazygyny şu mal gara bilen oňşyk dolanşyk geçýärler o wagtlarda her kim öz mal garasy bilen. bir amat dolanşyk Nirde bir malynyň bir garyndyk boljak bolsa halaka malynyň bir oňşygy geçjek bolsa özüniň oňşyk
dolunsu geçecek yerine malını çarvaçılıkta hemredecek, onun ekidip kırıdarlı yerine satacak, sonra onun harzı kazanacak, her kim şehitler güderen olacak, görülüp böylence burada. Sonra o kıyılar üşüp lâle kakanla benim arasından ayırdım aldım. Ama öğrenme buna kara doğulumda da bir olukon bir siretli zat bulup ne olmama mümkün kara doğulum şokla şu oğlum çok da öğrenmeyen oğlum var olmam mümkün yani şu kıyıdan lâle kakanını şunu men kaptalının aydım edi aydan molyanna. He, şu yardıma düşüyor. Hava. Odan yerinden şu hımmıl çalıyarlar. Şu hımmılla şu olur şu hımmıl etseli men barmağım çolmadı paysana yerine çolmaltam da şu hımmılla şu ağzını yükünün molyanna. Şondan başladım men bu şunu ot yolu şondan bana gel ilki şol hüvüs döre uğranı şol. Nereden gel? Nereden on sözleri attan düşüp ne ama o tayda şahirane kıyırlar yok. O diye belli yatağa boynu doğulu otogazın yolmalı ne köcebesine binmeli deyip şunun yalaklar lâle kakarlarını aydiyarlarını biliyen. Ama başka rahatlar mühim yardıma çıktığına onun merhanin şu vaatların 75 yıl geçip var yani biz doğuluyumuz veya böyle. 9 yıl biraz yaşlı. Ana sonun sonundan mal karan ne mi? 7 yaşamızdan sonra şu odala kudu vaktırdılar. Şofun koyun maksa bir kudusunu vaktık. Ondan sonra ölümüzü kududan ayrılan malın yerine de sol ilke ha hor burada görünüp duran yerde yaşlı kakamız şu tayda emin yığın bararım şu yerden hiç yarik koyuverme şu yerlerde teorenin aylanına gezdiyorduysa bir de onu o taydan bir mücek defen anırsından beri gözün kulağın korkadasa da ondan kaçıp heyvaycık kaçıp böyle nevrimimiz olur ondan da olur koyunumuzu et verem da koyunumuzu et versek yencilecek de biz o yaşında yoksul yer ahı Ölecekten ne yaman? son milin ne? Şeydip çofonçuluğu başladık ta şu kadar ölümüz bir işekşer yigit bolyanacak nasıl çofonçuluğu bakıp çofonun yerine de şu ova kabir bağışı gelirdi, Mehmet Veli diyordu, töre bağışı diyerdi. Mehmet Veli Köplenç bir de geliyen töre bağışı son kuvatlarda şu 34. 35. yıllarda mı gelip uğradı, o da gelirdi. Onun da aydım aydışı bir ödünün bir tağamı var. Mehmet Veli'nin aydım aydışının bir tağamı var. Mehmet Veli'nin aydım aydışı edir şu sirkte oynayan artistlan kıyali şu tandıra çalıp aydım oturuka o toy meclis başka zat yok da yigitler şu oyun görecek halka şahatlık oyun gerek de sonra Mehmet Veli baksa şu idinle bir zat koyurdular şunu ağzın bilen kahvalar mı sonra koltuğunu da utarı öyle şeydi varıp şunu arkan ışık var şunu dişlep alır şeyler hava cuk koyduk var ya kaşı ağzına ondan sonra şunu toparlap o taydan biri ne edip kıyıgır ya öyle sonuna da var nemeden şunu ağzını öyle etmeyen getirip orta taşlar. Ay o dostunum yardım var. Yok gidiyor o gezip gören yerine de aydım o vakşı ol ya kaptanına saat çalıp da hani sağda aydım oturan adam değil o. O öyle yıkadı utardan vuruyor ya malça. Halife, ne mi oluyordu bu ad bir sağdan langarada köp adam oynasa o yıkıcı köp adamı tam oynattır yani. Şu köp adamı öğünü aldırıp köp adamı da öğünü sağ olsun alabilirdi şundan. O aydım da idi ya. Niye şu attı diye, nasıl ya attı diye, nasıl ya attı. Sen şu
radyoların yalgılandı öz him olup sonu halk keňi diýip halk salyp beren aýdymyň barmy? Gaty kendir. Haýsylar? An bir ýeşderler olar. Maňa näme? Ýeşdim men ýok şeýle diýip. Men näme diýseni? He. Muň arasynda bagşylardan karşa oturup aydyşyp, saat çalyşyp olardan öwrenen zadım ýok. Aýdýan aýdymlamyň köpünde. Ýöne kaptalının eşitip dinläp şeýlere çalýara uşu diýip. Şoňum edilözi däldir. Gara şoň bir uutgusyndan alyp gaýdyp, ony bir ýol jagaz öz göwnüme ýarady, halkada yarar da şu diýip etdenje atlam boldy bir näçeleri. Haýsarym boldy. Olaydymlar kän. Emma öli men özüm şu hiç zatdan ni özüm bir bagşydan şeýle de aýtmalsyn diýip öwrenen zadım da ýa-da bolmasa bir nimede inalaka sonam geldimi dag diýen aýdym madyr. Şony nirden nemeden özüme aklym heýran şoňa. Sewaby näme diýsen bir öz hüngillenip oturşumy şu yankı aydımlan şu öwrenjek bolup şunu şeýle nemedip şoň sözlerini aýdyp oturýan şu tamdyran tıngırdadım. Şol öz hüngillenigini bilmän galyp şu heň bir hillerece üýtgeç bir agdyňa bir zat çyk gelýär, şonu şu köp gaýtalap tamdyra bilen öz uňurduňdan özleşdirivereňdi. Ina bir aýdym bolaýjak galakdaşy. Şu şeyleri ettim, şu taýinle beýler. Nu şeýip ýaraşdyran aýdymlamam ba, meniň haýsy naýdaýyn, aýtsan gowdar, bilsek gowdar men aýtsak. Ýa-ni sonam geldimi wa, ine sen ýetirip, ol bir aýdyma meňzeýändir. O dogrudanam aýdyma meňzemese, könesi bolmadyň täzesi bolmaz ýa-da. Könesi bolmadyň täzesi bolmaz ýa, o bir zatdan hökman ýok. Bir yerden meňzemek bolmaly. Ýöne meňzetmekde de şu bir yerden uğralmasaň bolanok ýöne. Ýene de şunuň ýalak aýdymlar. Indi ýanky tüýdüň heňi diýdik. Indi öwýänme bir zat etdik şutadan ýanky näme o oglum bolsa diýip, ay bagtym bolsa diýip, dowletler. Ol bir gulfogyň bir hilli safy bolup gitdin. Gulfogyň diýip aýdym aýdýar. Bilýärmi? Her kimde özüçe aýtsa, öz göwnüne şeýle ýarasa, şonum şeýdip aýdyp halkada ýarasa, şonu şu aýdy berseň, ondan ol men göwnüm öz düşünşüm boýunça şol bolarmy diýende. Men näme sewaby menim kän öýkünjegim boldum. Sewaby biriniň agzyny öýkünsem, bir gowwagşyň agzyny öýkündigini mesalalayly sakyjek bar wa. Maqtumuly, bagir wa maqtumuly ardy. Indi şu bagirlaryň şalypalan agzyny öýkünjek bolsa, agzyny işart bar ýani. Öýkünýän hem göri şolaň şu edýän zadyny esseňem ölüň çaýdanmasaň, şolaň edýän zadyny etjek bolsaň, şola öýde bolana. O bolmandan soň näme göre o damaňda aýlanýan ýerini aýda bilmeseň onu etjek bolup. Hawa, näme häzir dogusy bir näçe bagşylar şu magtumulyň aglyny öýkünýär, bir näçe bagşylar sahyň aglyny öýkünýär boli, şu öýkünellerini şoluň garasy görünüp bir ýete bilmän ýadap barýan adam bir Allah bir dinje almasam, bir çay içmesem şoňa ýete biljek dälýän ýalak. Şunyan özüm göwnüme şeýle gelýärdi. Şol adam öz kemçiligini özü bilipden şon şeýitmedi. Ýöne öýleçe aýtsa şo heňi. Bir heň bolýar. Sahyň bolsun, ýa-da bolmasa o maktumul halipan bolsun, halipan bolsun. Haýs şalipanyň haýsynyň bolsun goli şo özü şaýtsa, öz halkada şonu ýarady bilse, şol bololmy kadip düşünýänler özüm, öz göwnüme şeýle düşünýän. Ondan men aýdymlamda ýanky şu wagtdan haky biziň Türkmenistanyň
sadanlarının hakiki bir görünüklü belli sadanla halk artisti adını alıp geçen Çağataç Mehmet, onun halk artisti adını alan Kızakçı Ata Avliyev, şunu men yanımda kanaydım sağsallık öngürtüşü şu kemçiliklerini bir olur da kömek etti. Benim şeylere çalarlarını kovurdum. Şolu özlerim bilbil yani. Onun yanına aydım aydanda öz ağzına gelip var yani yalağım oluyor. Olar aydım yan kaptanında sağ çalanına hali sen oğum oluyor. Öz göğnüne de yaraya, göğnüne mi kalkınıyor? Sonra deydiler özleri. Nurver Dağı. Sen aydiyan aydımlan bir eştem zap. Şunu özüm döretipsin. Şunu kampadator soyuda ertip şunun sözlere halk şahirlerinin olsun öyle yönü sazın özüm dörettim diyen de bolmayan sen. Buna pulum töleyer deydiler. Doğru mu ayttılar bana? Men aytdım şun pulu pişer gerek demem. Men şu öz elime geldi göğünümü yaradı ettim. Men şu ağırları barıp kompozitörden geçirecek bozam, soyuldan geçirecek bozam, buna evlenecek bozam. Men dedim bütün pişmeye alı olacak, yakarımı kiri, boynumu kesecek, olanla yürül boynum yok, o kılyalı olup dur tavlanan takarsık yani. Men bunu nem etmeyin, bana haber vermesen engin şunu halkaydım diyeyin, vereyin, sizler aliyasın şunu ibadet edin, onu gülüştüler onun notuna, odala onu nota geçirtmeli, sözü bilen sazı dengeli ama onu bir kabul ettirmeli. O zaman aykırdısı kendiydim ben. Ay gezmeye ölüm şu taada bir ölüm ilim olmasa bana kıyınış ya oğlanla dedim. Ben neyme son doğrusunu aytsam ben ol bir oğlanla bilen içişip iyişip o takbar böyle devrimde değil. Ben iyi rak taşladım bir o rahatları. Şu belki yönü etmedik değil. Yani şöyle iyi vakti yaşım 40'tan ağırdaka et verdim de şu zatları. Peyda getiriyen zat değil. Hem zat değilim başkasını düşünmeden Geçen görün şahirle mi var? Bayram şahir olursun. Gördüm bayram şahir bir cegedek gördüm. Karran vakti. Becan şahir bir yollusum olurken oturdum mühürvette şu an. Hava. Şurada ne evler adamdı, daş tutamayan kıyı. Bir neme bayram şahir diyen adama karran vakti hakikat. Ni zat yardıma çönek deyip yöründe gördüm pahiri. 43. yıllar. Neçe yaşlarındadı? Ay şu vakti mennin neçe yaşlarından soramadım cevabı mennem. Şunu ni şu vakti aklım bilen nemedim de ökünyen ona. Ay soramandın şu neç. Yöne şahir ağa ne ki hazır koş hülyen dedim yöne. Adam bir yaşlıkta Mecnun değerli oluyor da bir bölün deperi öldürüp bir ihtimali oluyor. Yoksa ben şu fakiri şeyle sonra görmesem de olacak da amin. Hava yağdaylarını sonra ay Allah kuvvet versin sana o çocuklar onu hazır da koşuyor. İl halka gerek adamsın sen diyemedin amin. Koşu da koşup bilen mi diyen amin şunu şu yaşlı diyen daha şu. Ortalar soruyan o da inim o zatlarını kalıp paraya menden neydi fakir. Men neydi zat yardıma düşen ağın nediydi. Ama Becan fakir şu yanına gelirdi eline idaramıza da gelirdi. Oturup tandıra versek elimize hüngüllenir aydım edip aydı verir otururdu. Sadya mı diyorlar? Yok tayak kakan yel şeydi tandıran şutayını kalkıp elin şeydi oturunduruyor öne. Hava saat bile ne yaptı fakir. Aydınlaydı ya mı? Şahir adamdı o aydınlaydı. Fatara ne eline Ay parayanızda bir küçük racıgada adamdı fakir.
Orta boyunca. Öl onkum içet özünü miyetlerci adamdı. Özü şadiyancı adamdı. Nire akmasa şahatlık hava. Ever göğününü yaramadık zaten da özünü bir kayış söyleydim. Sen koş öyle aptak değilse ona şu terk şotayda koş biliyerdi. Durun yerinde. Aktan için de. Hava, mugollum olmuştaydı, ölüp gitti fakirler hem de ölmeyecek yok. Son bilen ikisi bir gün ay onun bir okuvçalarda bir ursot dilek gelenine sana ursot verecek de ne mi? Sen koş yanına, şahirliğine da ne mi kuvanyan mı, dayanyan mı, bayranyan mı, büyütönyan mı? Ay bilem hoş biliyorsa onu yiptir. Hoş da yeng dalıp gidiverdik. Sonra fakir sen mi olsan kuştun piyadası men mi olsam uluhu diye. Adamın adamdan köp olur farkı diye. Ağzı ne mi? Ağzı tozlu kodon hoca konulsu tozoktun tomzoktunu bilmedim deyiptir ama. Sonradan kasıptırlar tıpılar yani. Fakirin bir benden bir necire kimdiğine bilemek bir benine kara şey deyiptir oğlunun kasıptır o Kimdiğini bilmeyeceksin. Çok renkli evet sıfatlandırıptır da başka da söylürken son yani. Fakir o drone yerinde şunu yani yönü misal getir o diyorsa biz o adam yaman ya bu adam yaman ne başladığımız zel ol. Gövünlük alıp diyenine şu katı değişini ay diyorsa. Sonra şu sözlerin deri şu derece gövünlük almasa şu derece şu sözler diyemeler lazım. O zaman şol adam yiti şahirdiğini uğrun ediyor namin. O milliyetindir o milliyet. Bayram şahir ne herleşti? Bayram şahir ne herleşti? Bayram şahir men aydı otine ağzından. Yok küçücük adamı böyle yok küçücük karaca adamdı. Sen o tamamen gider. Yok.